Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Resmi metbuat Tophuň 214 kilometrlik Türkmen bölегiniň häzirki wagtda tamamlanýanyny aýdýar. 2 aprelde Türkmenistanyň döwlet teýeçiligindäki Türkmenistan Altyn Asyr internet neşri, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjisiniň Türkmen böleginiň gurulşynyň häzirki wagtda tamamlanýanyny habar berdi. Neşir sişenme günü Türkmenistanyň energetika pudugyny mahabatlandyrýan häsiýetde Türkmenistan dünýä energetikasynyň durnukly ösüşiniň strategik merkezi atly makala çap etdi. Onu Topuk taslamasynyň Türkmen böleginiň gurulşynyň häzirki wagtda tamamlanýanlygy, onuň Awganistandan we Pakistandan geçýän bölekleriniň çägine degişli işleriň alınıp barylýanlygy öňe sürilýär. Alınıp barylýanlygy aýdylýan degişli işleriň nämetigi, eýsem ol işleriň gurulşyk işlermidigi ýa-da geçirji çekilýän yerleri onuň gurulşygyna taýýarlyk işlermidigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Türkmen Döwlet Habar Agentliginiň çap eden degişli makalasyndan çen tutulsa, taslamanyň 214 kilometrlik Türkmen böleginiň gurulşygy häzirki wagtda tamamlanýar. Ýöne geň ýeri Türkmen tarapy taslamanyň öz böleginde degişli işleriň tamamlanýanlygy barada ilkinji gedek çykyş etmeýär. Mundan ozal Tapi Pipeline Company Limited kompaniýasynyň başlygy Muhammed Murat Amanow 2018-nji ýylyň 28-nji fevralyna Euronews habar kanalyna eden çykyşyny taslamanyň Türkmen böleginiň tamamlananyny aýdypdy. Ol şonu şeýle diýdi: "Taslamanyň häzirki tapgyryna ýetmek üçin biz 2015-nji ýyldan bäri köp iş bitirdik. Biz Türkmenistanda öz işimizi jemledik. Indi biz Awganystana tüýşýär" diýip Amanow aýtdy. "Biz işleri tamamlap 2019-njy ýylyň aýagyna çenli geçirjiden gazy bermegi göz öňünde tutýar" diýip Amanow Euronews kanalyna eden çykyşyny aýtdy. Ýöne görnüşinden taslamanyň Türkmen böleginiň gurulşyk işleri geçen ýylyň fevral aýyna tamamlanman ekeni. Sebäbi 2 aprelde TDH şeýle ýazdy: "Häzirki wagtda truba geçirjiniň uzunlygy 214 kilometr barabar bolan Türkmen böleginiň gurulşygy tamamlanýar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjisiniň Türkmen böleginiň gurulşygyna 2015-nji ýylyň dekabr aýyna badylgy berilipdi." 2 aprelde Rus metbuatyna çykan habarlarda Türkmenistanyň Russiýadan uzunlygy 214 kilometr barabar bolan geçirjiniň gurulşy üçin truba satyn alýanlygy habar berildi. Mundan ozal geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmenistan Topuk niýetläp Saudy Arabistanynyň bahasy 40 milyon dollarlyk 35 kilometrden gowrak gazy geçirji trubalaryny satyn alypdy. Türkmenistanyň döwlet mediasyna görä şol trubalary Saud ösüş gazyny maliýeleşdiripdi. Türkmenistanyň Russiýadan 219 milyon dollardan gowrak maliýe serişdesine satyn alýan trubalaryny Islam Ösüş Banky maliýeleşdirýär. Tapynyň ýol başçysy Muhammed Murat Amanow 2016-njy ýylyň maý aýyna Islam Ösüş Bankynyň Topuk taslamasyna gyzyklama bildirýändigini aýdyp metbuatda çykyş edipdi. Islam Ösüş Banky taslamanyň diňe Türkmenistanyň territoriýasyndan geçýän bölegini däl, eýsem Awganystanyň we Pakistanyň çäklerinden geçýän böleklerini hem maliýeleşdirmäge bolan gyzyklanmasyny we taýýarlygyny ma'lum etdi diýip Amanowyň sözleri 2016-njy ýylyň 23-nji maýyna Reuters habar agentligine sitirlendi. Türkmen metbuatynyň transmilli taslamanyň 214 kilometrlik Türkmen böleginiň häzirki wagtda tamamlanýanlygy barada beren soňky habaryna esaslanlanyny, Islam Ösüş Bankynyň maliýeleşdirýän hemde Russiýadan satyn alynýan 214 kilometrlik turbanyň taslamanyň haýsy bölegini niýetlenendigi hasda gümürtükleşýän ýaly. Uzunlygy 1800 kilometrden gowrak Topuk taslamasynyň üstü bilen Türkmenistan, goňşy Awganystany, Pakistany we Hindistana ýylda 33 milliard kub metr gazy bermegi meýilleşdirýär.